Aşağıdan sorak beripdirler. Okap bersem bolarmy ka? Sesim Okap barýarmy? bere. Okap bere. Bir doganymyz aýdypdyr, men din tarapdan köp ilm almadyk. Ama geliyor, Ýöne aynen. Men din tarapdan köp ilm almadyk. Ýöne gören zadymyzy diňe Allahdan dileýäs, Allaha iman etýäs. Soňra alymlara uly syla goýýas. Biz bize dini ýetirenler üçin. Ýöne şol alymlaryň, öwliyalaryň hormatyna diýip dilemeýäs. Ýöne güni Allah'tan dileýäs, alymlara da hormat goýas edeni işleri üçin. Şu ýagdaýda bize Wahhabi diýip töhmet atýarlar. Şunuň sebäbi nämeke? Biz Abdul Wahhabyň kitabyny hem okap göremiz ogon, tanamyz ogon ol adamy. Mysal üçin Ahun ağa özüňiziň videoňuzyň aşagynda da size de şeýle Wahhabi diýip ýazypdyrlar diýip bir doganymyz sorak beripdir. Ha, boldy düşündim. Ýüzüňe aklyň musulmanlaryň soragy eşdendiňmi? Ki Kur'an we sünnete öwrenmen bir Hudaýy tanıp gelip beren adam. Adam diýip, ham diýip, ewliyalaryň zatlaryň hormaty diýip çagyrmaýar diýip. Diňe bir Hudaýdan dileýär diýip. Ýene bir de Wahhabi diýip aýtýar diýip. Dikkat musulmanlyk ulamaýda. Awla Wahhabiyet ýok zattel ummat İslamda, balat, gynan tapda. Şu mezhep gerek diýip berildi, sowçuk kullun dogry diýip berildi. Tarwan fikirde kar okuýdanda bolýar diýip berildi. 3 talagy, 1 talagy berildi. Hudaý Taala arşymytyny diýip berildi, ýa Hudaý Taala göwgüde cihet galip bolup berildi. Şola, şu Wahhabi diýenler gayri muqallatçylar. Mezhep gerek diýip berildi. Elbetde Wahhabi diýenler de bir Muhammed bin Abdullah ba, üçüncü lamana o geçipdir. O öýde düşdüğü dedi. O bende taza hikmet tahsilatın öyle sowçulygy kabul etdi. 4 mezhepde kabul etdi. O şan öýde bilen aýtýandyr dedi. Onun Wahhabiyet biziň aramyzda bir töhmet bolýar. Kimi söýmeseli, kimi kabul mesele, şoňa näme diýer Wahhabi diýer. Indi gaýdym öde bir Allah sığınmaklygyna oňa hiç bir şek ýok. Ya Allah ewliyalaryň hormatyna diýende hem bir Allah sığınýardan. Oňa gurrun ýok. Ýöne bir adam men Hanefi mezhep diýer, ýöne ewliyalaryň hormatyny çagyrjak diýer da. Wahhabi bolýar. Olar bir jawazyň gurrun. Hadislerden atlanan belli ulamalar mustahap diýipdirler. Men inkarym ýok, aga men bir Hudaýda sığınjakda, hormatyny Allah ewliýalar diýip dilejekke. Irak barmyşyny ýok, Irak ýok. Ýöne inkar etmek dogry. Çünki 4 mezhep boýunça hadisleň üstünden şol ya Allah ewliýalaryň hormatyna, peýgamberiň hormatyna, şehitleň hormatyna diýip dilemeklige jawaz bar. Musab diýen ulamada da bar. İnkar etmejek fer suratda men bir Allah sığınýan diýenim bilen mundan Wahhabilik çykmaýar ýani haýatda. Hawa şeýle.